Azerbayjanda meşhur grajdan aktivisti Arif Yunus baş prokuratura soru edişli üçin çağırıldı. Yunus'un jurnalistleri aytmany görä onun aýaly adam hukuklaryny goraýjy Leyla Yunus hem höňrek soru edişlige zor bilen ekidilipdir. Aprel aýynda häkimetler er aýala ýurdun daşyna çykmagy ruhsat bermändi we olaryň Ermenistanyň peýdasyna çalçylyk etmekde aýplanýan Azerbayjanly jurnalistiň işi boýunça soru ediljekdigini aýdypdy. Moskwada ortiýetli aşy milletçi Maksim Marcinkeviçiň işi boýunça sud başlandy. Ol WKontakte sosial ulgam arkaly milletary düşmançylygy tutaşdyrmakda aýplanýar. Marcinkeviç ýigrenç bilen bagly jinaýatçylyklar boýunça 2 ýerde aýplanypdy. Ol häzir günäli hasaplansa 5 ýyl türme tutsaklygyna höküm edilip bilinir. Kazakstanda Almatynyň sudy Adolf Hitler'e tutuş sanyny bagyşlanan jurnalyň baş redaktoryna jerime saldy. Bir ay mundan ozal sud Jarylgap Kalibayi 2-nji jahan uruşynyň ençeme veteranynyň göwüne degmekde günäli tapdy. Veteranlar jurnalyň redaktoryny Hitler'iň garaýşlaryny wagyz etmekde aýpladylar. Jurnalyň wekilleri gapmagarçylykly maglumatlaryň Hitler'iň mirasyna tankydy göz bilen garamak üçin sap edilenligini aýtdylar. Türkmenistanda ýokary okuw jaýlaryna giriş egzamenleri başlandy. Okuwa girmek üçin 25 000-den gowrak adamyň dokument tapşyranlygy aýdylýar. Emma prezidentiň ketgitlen kwotasyna görä olardan diňe 4-den 1 bölegi okumak mümkinçiligine eýe bolarlar. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.